Kosovanyň paýtagty Priştinadaky parlament binasynyň daşynda demonstrantlar bilen polisiýanyň arasynda çaknyşyklar boldy. Olar ýurtdaky Serb adlygyna has köp ygtyarlyk berýän dawaly ylalaşyga garşy geçirilýän protestde boýolary oklap daşlary dıňdylar. Kosovanyň polisiýasy demonstrantlara göz ýaşardyjy gazy ulanyp gaýtawul berdi. Kosovanyň parlamentiniň içinde bolsa opozisiýon deputatlar göz ýaşardyjy gazy ulanmak arkaly ýene bir gezek proseduralary bozdular. Bosunlar we migrantlar Makedoniýadan Serbiýa akymyny dowam etdirýärler. Sowuk howa şertlerine garamazdan her gün 5500 çemesi migrant Serbiýa gelýär. Serbiýanyň günwataryndaky Adaşevçi merkezindäki adamlara suw paýlanyp berildi. Şeýlede Nobel parahatçylyk bayramynyň 3 ýeňijisi şolsanda Eýranly Şirin Ebadi bosunlara we migrantlara öz goldawlaryny beýan etdi. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside halk Parijde bolan terrorçylykly hüjümlerde pida bolanlaryň hatyrasyna şäher häkimligine döredilen hormat depterçesine öz gynançlaryny ýazmaga çağryldy. 13 noýabrda Fransuz paýtagtynda 130dan gowrak adam öleni bäri Fransuz halkyna dünýäniň dürli künjegindäki adamlar tarapyndan duýudaşlyk we raýdaşlyk bildirildi. Onlar çadan Fransuz ilatyna öz duýudaşlygyny bildirmek üçin Tbilisiniň şäher häkimligine döredilen depterçe hat ýazdy. Siz Adatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanışýarlyňyz.